Assalamualaikum hormatly vatandaşlar, merdana vatan gorowçulary. Serkeçleriň günlük mukaddes harwulundan sehoda çyan dostlugyny serkadatly harwy peşigimiň nowatdaky sahna başlaýar. Bu gedek biziň ýadga diýen döredüjülük toparmaz. Gojaman köpetdaň goýunyna ýerleşýän täsin tebigatly serket galatyna uğrady. Tebigaty gödel belent dağın sılsılma dağ ýodalarynyň hereket edip barşymyda bu çäklaryň tebii gödelliklerini gözle şaýat boldyk. Sağlığınız isteyen. Serket kulluğunun, serket tavşarının ulti Esker Cepbarov. Resmi namı görkelim. Anha meniň resmi namam. Bu ýöne gulluk şahadatnamasy. Siz serket çağın nedeniňizi bilýärsiňizmi? Elbetde bilýär. Siz bu ýere näme üçin geldiňiz? Serketçileriň gulluk durmuşyny, bu çäklaryň tebigatynyň gödelligini ýad etmek üçin geldik. Beýle bolsa hoş geldiňiz, ýoldaş kaptan. Köp sag bolun. Serketiň goragy berk goragysynda. Serketiň goragy nirden başlanýar? Serketiň goragy kuş duran ýerimizden başlanýar. Biz bu peşigimizde giýje günü ýylyň 4 basynda mukaddes ara şäklerimizi gorayan watan gorowçularymyza başlanýar. Biz bu peşigimizde watan serketini fakturyp gorayan serketçiler hakynda gurrun eder. Tebigaty ayamak ömrüňi uzaltmakdyr. Tebigat gödelliginiň tynlarynda kalbyňa rahatlyk dolýar, şäkdiň açylýar. Gahrman arkadaşymyzyň Türkmenistanyň dermanyk ötümlikleri atly köp tomly kitaplaryna beýan edilýän dermanyk ötümlikleriň bir näçesine bu şäklerde duş gelmek bolýar. Owadan tebigat gur baglar, gojaman dağlar güýjüňe güýj, gaýratyna gaýrat goşýar. Köpetdaň her bir deretiniň täsin tebigaty bar. Bu gözellikleri ýylyň ähli mewsüminde de duş gelmek bolýar. Serket galada gulluk etmäge döredilen mümkinçilikler, bu şäklaryň tebii gözellikleri, gur baglaryň aýratynlyklary barada serketçi serkerde kapitan Hanmurat Mehmedow bide giň işleýin gurrun berdi. Serket galanyň gorayan şäginiň güneşli dağ howasy güýz pasyny tebigatyň bu ajaýyp gözelligi diýsen ajaýyp. Elbetde, şeýle serket galada gulluk etmek biziň başgalarymyz üçin hem özümiz üçin hem ýakymly. Serketçiligiň gullugy öz boluşly, gyzykly gulluk bolup, biziň serket galamyzda watanyny süýýän hakyky watançylar gulluk edýär. Serketiň goragy mertleriň mertebesini beýgeldiýär. Taryhda üçmejek iz oýun türkmen serkerdeleri, olaryň görkeden edermenlikleri serketçiler üçin göreldi mektebidir. Serket galada her bir harby gullukçy özüne onanylan wezipe, jogapkarlyk çemeleşýär. Döwlet serketiniň goragynyň her bir dawan ýerini gözüniň görejidei goraýar. Döwlet serketiniň goragynda serket çäkdi. Dörap biläjek islendik howpy öňünden ýüze çykarmaga hemde eýesine wepalykda türkmen alawaýtları serketçileriň ýakyn kömekçileri bolup durýar. Biziň maşgalarymyz, çağalarymyz meniň serketçi serkerde diňme buýsanýarlar. Biziň esasy maksadymy serketiň berk goraglygyny, asudalygyny üpçün etmekden ibarat. Biziň serketde sak turup alyp barýan gullugymyz döwletimiziň, watanymyzyň asudalygynyň kepilidir. Bize gulluk etmäne ähli mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadaşymyzyň, hormatly belen serkerde başymyzyň jallary sag, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Geljekde hem
mukaddes watanymyzyň başlanýan ýeri bolan döwlet serhedine hemişe afuw dolan höküm sürmek üçin alyp barjak jogapkärlik, hargullugyňyzy hemişe üstünlikleri hemra bolmagyny tisiremden arzu edýäs. Watana wepaňyz, sevgiňiz hemişe belent bolsun. Köp sag bolun. Ferhet Galanyň güneşli arasda dağ howasy bar. Ferhet Galada serhetçiler öz maşgalalary bilen bile ýaşaýarlar. Güýü donun geýen serhet şäklerine serhetçileriň maşgala agdalary we çagalary wagtlaryny gyzykly geçirýärler. Hormatly belen serhet başymyň tagallasy bilen Ferhet Galada serhetçileriň we olaryň maşgala agdalarynyň döwrewap ýaşamagy, gulluk etmek üçin ähli şertler dördilen. Men serhetçi esker Bayrameli Begli. Watan her bir insan üçin iň gymmatly baýlykdyr. Watan serhetini goramoň meniň hem paýma düşendigine şäksiz buýsanýaryn. Watan serhetden başlanýar. Halkara parahatçylyk we ananşmak geli. Bu şuar parahatçylyk töwjüdana pederlerimiň, insan perwer ýörelgelerini, berkarar döwletiň, täze eýamynyň galkynyşy döwrüne dowam bolmasydyr. Pederlerimiň mukaddesliğe uğran watanyny, onuň mertebesini tuğdeyn belende götürmek, goramak, awraýyny awraý goşmak nesilleriň parzydyr. Biziň mukaddes borjumyzdyr. Hormatly belen serkerdaşymyzyň belleşi ýaly bu watan mertleriň watanydyr. Gaýratly ogullar bolsa watanyň dayanjydyr. Elbetde watan beýik ogullar bilen beýgelýär. Watan adamy arkaly hem buýsanyş edýär. Ol biziň arzu maksatlarymyzy birleşdirýän dayanç merkezidir. Watan biziň her birimiz üçin esasy, hemmemiz üçin mukaddes gymmatlykdyr. Çünki Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzyň belleşi ýaly, ata watanymyzyň her dawan ýeri, bir gysym topragy biziň iň beýik mukaddesligimizdir. Şahyryň gadam goýsaň beýgelersiň, seýle gelseň bu dağlara diýip nutaýyş ýaly, mertleriň mertebesini beýgelýän mukaddes watan gorawyny seriňe säm edip, ruhuny götürýän, baş howaly dağlarda berja edýän serhetçiler mukaddes serhedimiziň asudalygynyň kepiridir. Derdiňe derman bolan arassa, tämiz, hoştap howaly, gudratly dağlar biziň gursawymyzy, ata watanymyzy, ene toprağymyzy, türkmen tebigatyna bolan şäksiz sevgindirýär. Bu tebigat, bu gözellik ediz watanymyzyň genji hazinasydyr. Belent dağlaryň arasy howasy dermandyr, melhemdir, jana şipadyr. Güýz donuny geýen türkmen tebigatyna, serhet şäklerini watany goramak diýsen gyzykly. Ediz watanymyzyň mukaddes serhediniň diňe bar sahra bölegi däl, köpetdaň hem öz boluşy ajaýyp gözellikleri bar. Güýz paslynyň gözelligi, kuşlaryň sesi, keýikleriň erkin gezip ýörmegi ruhumyzy belende götürýär. Güýziň şahyr hökmüne tanalýan Gurbannalar Edizoň söýýän güýz paslynyň sarylygyny, göwnüme hoş ýakýar onuň pespäli diýip belleşi ýaly men hem güýz paslyny has gowurýaryn. Şeýle güýz gözelliklerine gulluk etmek ulubagyt, kalbyňda ata watana bolan söýgüň barka türkmen ýüzüniň öňünde hiç kynçylyk bolup bilmez. Türkmen tebigatynyň gözelligini teşnelik bilen bakýan gözleri de, göwünleri de olajaýyplardan ganma ýok. Ol serhet tawşyryna durkan, gaýtalanmajak görkanalyk bilen ýüregiňe söýgü we joşun bolup siňer. Biz merdana serhetçiler tebigatymyzyň şeýle gözelliklerine, mukaddes watanymyzyň serhetlerine gulluk alyp barýarys. Şu pursatda serhediň sak gorowçylaryna, biz ýaş watançylara uly önem bildirýän gahrman arkadamyzy, arkadaly gahrman serdarymyz, hormatly belen serkerdaşymyza köp sag bolsun aýdarys.
Gahrman arkadamyzyň, hormatly Belen serkerdaşymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. İl-yurt bähwetli, döwletli işleri dowam bolsun. Garaşsyz, baky bir tarap watanymyza, mährwan halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň Belen serkerdaşysyna gullyk edýär. Men Serhet Çesker ve Paýat Dowran, garaşsyz bak bir tarap döwletimiziň mukaddes serhedi merdana serhetçileriň watansöýçülük ruhu bilen mäkam goralýar. Watan mukaddeslik, watan goraw bolsa mukaddes borç. Watan gorawçylar berk büýät döwletimiziň daşynyň polat galasydyr. Watan gorawçysy döwletiň penasy bolup, watanymyzyň her bir künjüniň asudy boluny, rahatlygyny goramak bagtynyň maňa da miýetler edendigine buýsanýaryn. Çünki Gahman arkadamyzyň nutaýşaly Watan goraw mukaddesdir. Şol mukaddes borjy ilat ýerlerden hasta uzaklarda, durly tebi sertlerde berza edýän serhetçileriň gulluklarını uskalarlykdyr. Ýedik kıymat çawy aýrap, äger ul kuwat döwletler guran, merdana pederlerimiz öz dowduk tepesini, göwek gandaman ýerini, ata watanyny gözüniň görejä ýaly gorapdyrlar. Bu gün ady älemede olan şeýle beýik şahsiýetlerimiziň watansöýçüligi, mertligi, nuskallyk görelde bolup, biziň watan gorawna bolan sevgimizi arttırýar. Hormatly Belen serkerdaşymyz ýaşlar watanyň dayanjatly ajaýyp kitapynda garaşsyz hemişe bir tarap Türkmenistan merdana watan gorawçylaryna ömürdir, ykbaldyr, mertebedir diýip belleýär. Biz hem çuňur watan söýçülüge ýurulan şeýle ganat sözlerden ruhlanyp mukaddes araçamyzyň gorawynda tak durup gullyk alyp barýar. Tebigaty gözel, gudratly dagly bu watanymyzyň gorawynda durmak, sabah täherde bu gözelliklerde serhed asudalygyny üpjün etmek ruhuna ruh, gayratyna gayrat goşýar. Belent dağlar, erkana gezip gören keýkler bu tebi büyük gözellikleri köňlüňe joşun hem ylham bags edýär. Bu tebi büyük gözellikler ruhuna ruh, gayratyna gayrat goşýar. Watana bolan sevgiňi artdyrýar. Ykbalyň türkmen etçilen şeýle gözelliklerini goramak halkymyza bagat, rızkal, bereket etsin doğuyan tılla günöşü ilkincileriň hatarında sinlamak ve Serhet Çeskerleriň paýymyza düşendik üçin beýenjimizin, buýsanjymyzyň çägi ýok. Çünki bu toprak Pragynyň nazar salan topragy. Elbetde dermanlyk ösümliklerine baý bolan, dertleseň derdiňe derman bolýan, postap howaly, kojaman köpet dağda gullyk etmek, serhetçi harby gullukçylaryň beden taplap, jan saglygyny berkitmekde hem peýdalydyr. Biz geljekde hem dost dowanyň serhedi bolan asuda serhedimizde harby kasama, belent borja we paly bolup Türkmen tebigatynyň gözelliklerini bu toprağımızın bir kısım toprağını gözümüzün görejidey gorar. Watan söýmekliň, watana gullyk etmekliň nuskallyk göreldesini örkezän milli liderimiz Gahman arkadaly Gahman serdarymyza, hormatly Belen serkerdaşymyza tüý süremiz bilen alkyş aýdýar. Gahman arkadaly Gahman serdarymyzyň janlarta ömürler uzak bolsun. Tutumly işler hemişe rowaj alsyn. Garaşsyz bak bir tarap watanymyza, mähruwan halkymyza, Türkmenistan hormatly prezidentine, Türkmenistan ýaraly güýçleriniň Belen serkerdaşyna gullyk edýär.
Arnamızı bolun ata babamın, arnamızı bolun ata babamın. Qala qala ol mertlerin qalası, ata vatan yurdum ilim ovamın. Qalasıdır bugün Serhet qalası, ata vatan yurdum ilim ovamın. Qalasıdır bugün Serhet qalası, qalasıdır, qalasıdır, qalasıdır bugün Serhet qalası, qalasıdır, qalasıdır, qalasıdır bugün Serhet qalası. Daşımızın puto penasıdır ol, Serhet qala ol, sarsmaz qalası. Kömül dillerimizin senasıdır ol, Serhet qala ol, sarsmaz qaladır. Kömül dillerimizin senasıdır ol, Serhet qala ol, sarsmaz qaladır. Arkada pendeyim, kömrümün nağışıdır arkada pendi. Kasam ettim edini vurdu korarım. Atalar koraptır korarız bizim, vatan için şirin canım dererim. Qalasıdır, qalasıdır, qalasıdır bugün Serhet qalası, qalasıdır, qalasıdır, qalasıdır bugün Serhet qalası. Orap gelen telim alyan bu yerde, orap gelen telim alyan bu yerde. Serhet qalasına yezid vatanım, ehli küncövünne bu bedel yurdum. Vepalı bolmaktur maksat tutanım, ehli küncövünne bu bedel yurdum. Vepalı bolmaktur maksat tutanım. Qalasıdır, qalasıdır, qalasıdır bugün Serhet qalası, qalasıdır, qalasıdır, qalasıdır bugün Serhet qalası, qalasıdır bugün Serhet qalası. Qalasıdır yurdun sarsmaz qalası. Hormatly vatandaşlar, merdany watan gorawçylaryň haşynyň bilen mukaddes serhetlemizin gorawuny sak duran merdana serhetçilemizin günnelik harwulluk durmuşyndan taýýarlan gepleşigimizin şu edek sany geçirip tutarýar. Şu ajaýyp pyrsatda bize gulluk etmäne ähli mümkinçilikleri döredip berýän mertler watany beýgeldýär, mert ýigitler gaýrat üçin dogulýar, watan goraw mukaddesdir diýip belleýän gahrman arka dagymyda. Ýaşlar watanyň daýanjydyr. Bu watan mertlerin vatanlar gayratı oğullar bolsa watanyň dayanjydyr diýip belleýän hormatly belen serkerde başymyzda köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadagymyzyň arkadagy gahrman serdarymyz hormatly belen serkerde başymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Durmuşa geçirýän il ýurt bähwitli. Bütün adamdat bähwitli işleri hemişe rowaşyklara we üstünlüklere besentin. Goý mukaddes watanymyzda hemişe asudalyk, parahatçylyk höküm sürsin. Köňlü nurly watan ogullaryna şöhrat hemem şan bolsun. Türkmen tiýwatynyň gözelligi, mukaddes serhetlemizin asudalygy kalplarymyza mehir paýlasyn. Gepleşigimiz bolsa şeýle hasawat bilen, dünýä dolan hakykat bilen jemlemek seýas. Dost ogunlygyň nusgaty bolan mukaddes serhetlemizde asudalyk, mehriban watandaşlar.